Garaşmadığınız gerek Google Mediatımı habarsız galma 323. bölüme hoş geldiniz. Heptäniň iň bet täzelikleriniň ählisini özüm yekeme-yeke gördüm. Şoň üçin hers üçin öz şahsy pikirimi goşsam menden gaty görmelär. Hemişeki ýaly klip täzeliklerinden başlaýar. Klip täzeliklerini Gyzylgül Babaýewanyň seretdirýän aýdymyndan Elaki wagtym diýär maňa edäjek wagtym. Ekin ýalyp gürdaşym, gelip durgun gün başym. Ýaşap seretmän başym, diňe ödümden aşym. Şu taýda bir zat belläk geçsek. Gyzylgül Babaýewanyň öňki aýdymlary meň öňümden kän çykýardy. Ýa-da ýanky diýişim ýaly öňki aýdymlar däle, öňki ýam cover eden aýdymlary kän çykýardy. Hawa popularny uj aýdymlar. Şu wagt meselem awtorski aýdymlar kän çykanok sebäbi näme? DJ Kolyanyň ýa-ni kaydına has köp dinlenýän täzelikler o diýerde. Şon DJ Kolyan ama. İkinci klip täzeligi şuny özüm ýöreýte dinledim hem doldugyny gördüm hem Twist bilen Teddy'den toydan soň toyo. Inni bilemek oglanlar belki bilip belki bilmän ýöne men pikirimçe şulaydym ogurluk ýagny ogurluk diýmegiň sebäbini bilesiňiz gelýän bolsa Irina Kayratowyna Aýda Haraýdymy dinläp göreň. Belki ogurluk hem däller. Belki. Toydan soň toyo. Toydan soň jüwe giren gaçkana günni batyrma ýöne özüm batamak hemme ýere ýetişýän maňa ýetiňa meni ýitirmäň men ýaly öňüme edil gutap Tanananan gratatatata dip aýdymady. Ýöne bul aýdym ol aýdym däl. Didar Nurberdiýewden gratatatata klipi gördüm. Esasy zat şu klipiň renkleri maňa gaty ýarady. Ýagny gowy letni hit diýsegem bolýa. Didar Nurberdiýew üstünlük. Diyor gözlerin bana kalbimde zaten bir sana anlaşalım mı bari sensiz bu cihan fani o sen benimsin şari o sen benimsin şari. Tak, aýdymyň ady näberli? Awtory näberli? Aýdýan adamam tanamak. Ýagny aýdýan adam tanamak diýäniň sebäbi Ahmet Şatdan başga aýdymda ýene de başga da biri bar. Kim şu aýdymyň adyny bilýän bolsa kommentariýada belläň, bize öwreneli ýa-da Ahmet bize aýdymyň adyny ýazsaň senden gaty hoşal bolardy. Я не знаю, как мне без неё жить. Помоги. Свет снова вижу вдалеке. Can sese başlaýas, ýagny can ses janryny maňa söýdiren aslında Serdar Çaryýew, janyň sag bolsun. Inni bu ýadak täzelik can sesde jahan bagşydan, ýagny jahan bagşynyň töýgü diýen aýdymy, dogrumy aýtsam, şuň klipini gördüm bir hili retro stilde, jahan sen hemişe kiýaly ýokary derece. Urwinde ve ştada boş geçeli Serdar Çaryýew jan sesde bu gördüm diýen, ýerde bu gördüm. Şonu aýtma. Serdar Çaryýew jan sesde gördüm diýeniň sebäbi men Serdar Çaryýew umuman ilkinji sapar şu Mediatymyň gepleşigine interwýu berdi. Şonu badym, şonu dinledim, şonu hakykatdan bir jan sesiň energiýasyna aşyk boldum, dogrumy aýtsam. Şoň üçin jan ses nomer 1. Ali Çarjowski, Nuran Arslanowa geçenki habarsyz galmaň bölümlerinde belläk geçipdirler. Han Pelwanow, ýagny Han Pelwanow dogrumy aýtsam, şol arada interwýu berdi. Şondan soň tanadym aslında öňmen hiç ýerde dinläp görmedik bagşym. Ýöne hakykatdan hem bagş sözüne münasip bolanyň biri ekeni, sesiň mundan beýlägen belentden belentlere ýanglansyn diňe üstünlük. Ya degilin nurlar gün halsa buldudur salama gelin gıylar vay akıdım aralime. Onda näme jan sesde ýene de bir iň gowy täzelikleriň biri Halypa Leyla Şadurdyýewa öz şagirdi oğul bibi Reymi bilen güller ektim, gül ýygmana geldim diýen aýdym bilen. Coşup derya, şelpe kakya, dolgunundan gülleyen. Coşup derya, şelpe kakya, dolgunundan gülleyen.
MP3 täzeliklerine başlaýas. Şamrat Orazow bilen Selvi Tuwaklyjywa bu iýje bezenip gelsene. Bu gece bedenip barayım yanına, sen aydan sözlerin dermanın canıma, İslam okudum dünyanın malına, sevmedik düşünme benim bu halim. Nurana, bu täzeligi sen ne edip ýatdan çykaryp bildin? Ştaýdanam belli sen hip-hop dünýasy bilen hiç kil tanış däl, ýagny Abduday adım, men özüm liçna Abdudaýyň fanady Zümerçes. Bir sarlak boldum, Hazarın köşesinde adım Abduday. Bagdad boldum, yandım, yaktım bu şanayı. Adım Tupac Shakur, Black Panther agzasy. Öldürüldüm Vegas'ta, adım Bob Marley Rasta. Yaraştırdım iki ganym düşmany. Tak, Adios Amigo, yok, Adios Amigo değil, ta Bayala Camingo, Firuza bilen Gayo'dan täze MP3 dinläp görüň, aýdym erwet bolmandyr. Ýöne şu aýdymyň ady düşnüksiz bolsa da özüm şu wagda gözläp görmedim. Eger bilýäniňiz, düşünýäniňiz bar bolsa kommentariýada belläň, menem sizden okap öwreneýin. Şeyden de sen toruyan gönlümden. Baila conmigo, enchúsme el corazón, eres mi pasión, siento el ritmo. Baby, I'll show you to MP3 täzeliklerini Rüstem Halyp bilen jemleýär. Arzularym aýdymy, özüňiz dinleň, baha berin. Arzularım hasıl boldy ýene-de. Allah'ım özüň getir meni marata. Oýma göre ýaşy netden barata. Soňky bir aýyň trendi, ýagny hype we sorawlarynyň bir diýsegem bolýar, Kerim Haly bilen blogerlaryň, ýagny TikTokerlaryň arasyndaky ýüze çykan mesele boýunça men pikirimçe şu interwýuda, ýagny şu taýdan sylkasyny belläp geçeriz. Şu interwýuda ähli sorawlara nokat goýuldy diýip pikir edýän. Aslynda bar şul soňundan, imini başyndan soňuna çenli geçirmän gören interwýularyň biri şu. Demek o interwýudan biri bolandyr da. Gaty bolupdyr. Kerim Halyp, respekt. Именно тиктокерлар, SMM'şiklar diýip temany açdyň. TikTok açan her kim men hakda gurlaklaty. Ýa-ma adam basamasyna düşýär. Sen şolara jogap berdin. Opşalyp, ana GPS-ni tapar, şomanda da. Agzy boşlar yenelerden maňa söwüp gurlaýarlar yenelerden. Kerimiň özü özüni şahyr diýip pikir edýär. Biz ýöne şahyr diýip pikir edýämiz ok. Ağlamagy, menim ağlayan. Şaýdym ýadyma düşýärmi? O legendarny ABM gruppaň aýdymlary bil şeýle oçuradyr ýa-da konsertlerine gatnaşmak üçin. Şol legendarny aýdymyny berdi bir täze görnüşde işläp, täze görnüşde video höderläpdir. TikTok'ta da gördüm, Instagram'da da gördüm. Size haýsy udobnarak bolsa geçip görüp bilersiňiz. Aýgyp gelay meni bagyşlay. Şu şakajagy menem gowgorýan, sizem gowgorýansyňyz elbetde, ýagny könelleri ýatlaly şakajagy. Kerim Halyň aýdyşýaly internet ýok wagtym, internet bar wagtym. Söýülüp dinlenýän bagyşlarymyň biri, Söhbet Jumaýewiň kön aýdymlarynyň biri. Meniň adym Söhbet diýeden şaýdy. Näme şaýdyň? Oğul Bahar aýdymy. Dinleň, lezzet alın. Yaman ýere kalkar. Bakarmayın. Alça. Bakara. Yaman kakara. Önümde duran kim? Men adım Söhbet, meniň adım Söhbet. Dinle bakar canım, hany nedin beset. Bolamda näme söhbet? Oğul bakar, sana duyan kadar. Sen urumda nenem, yana yana bakar. Şulaydym bolsa ýörýite özüm goşdurdum. Ýagny şulaydym hakykatdan da men ýaşlygymda iň köp ýanglanan aýdymlaryň biri. O wagtlar biz çaqak owag diýdik. Şo kaseta bar, Şagul Allah berdi fin kasetasy. Angrikden de şo kaseta, ýylymyza gaýdanda da şo kaseta. Öýde de kendiňden şulaydym. Hakyky Halypa adyna münasip aýdymçylarymyzyň biri Şagul Allah berdi. Söýme ýok. Ýa-da senden taş düşdüm ey dünya. İnmeyim ama toýlubasyn giymeýär.
täzelik hakykatdan hem Instagramda men öňümden kän çykdy hem özümün hakykatdan hem göwnüm ýeten bir proýektlarymyň birimi kädiýän. Ýagny bir video Memories Pro tarapyndan düşürilipdir. İsa Xan, Gulbabaýewa, Artukuliýew, Ahmet ýalňyşmasam aktyorlar Legenda adlı filmini özlerçe video tödürläpdirler. Men göwnüme ýarady. Ýalňyşmasam öň şuny Danya Milokhin edýärdi. Ýagny Danya Milokhin hem gaty ýokary ýagdaýda. Orsan blogeri, şu wagt boksör edýän. Şu wagt boksör. Şo bir wagtlar men kän görýärdim, ýagny hakykatdan hem şo öňkü kinolaryň dialoglaryny film hökmünde öz görnüşi boýunça canlandyrýardy. Atrywyny, bir belli bir dialogyny edýärdi. Ýöne tööleme bizimkiler hem gaty gowy meňe göwnüm etdi. Фрэнк дома? Фрэнк! А ты кто? Фрэнсис. Сестра Фрэнка. Ine bolsa tesvirleri okumağa şakajygymyza gelýäs. Öň şu tesvirleri birinji ýazana bir zatlar birinji ýere 100 manat berýärdiňiz. Indi bereňiz gerek şonu. Näme üçin? Sizler şur adamlar ýa-da belki agdalarlarym ýazyp ýetişýär. Kanalca 4-5 ýazyp ýetişýär. Aslında şolar ýal zat baýony. Şo mediatymyň ýagny täzelikleri garaşan nokta ilki bilen ilkinji kommentariýany ýazyp ýa-da 100 manat gazy. Hawa şoň üçin garaşýanlar bar, şoň üçin hem ýöret aýrylypdyr. Onu prosto ladny ütketsek näme täze sorag berip, oňa öňsýäli ýene 100 manat. Hawa. Boldy onu äzir ýene-de bir täze sorag bereriz we oňa da 100 manat baýrak bolar. Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazsa 100 manat diňe şonkydyr. Aslında birinji kommentariýa ýazan şu adam bellek geçäňizmi ýa baýrak bolmasa belläňiz? Şu adam belli ýa, köp suratda berekellah sözüne. Aha. Ýöne baýrak ýok. Näme üçin? Umuman birinji kommentariýa ýazany belli ýerler berekellah diýerler adyňyzy tutup, ýöne şu tapar biri birinji kommentariýany ýazypdyr, olam smailik goýupdyr, olam kabul edilen ok diýdim. Smailik bolsa ýa-da san bolsa kabul edilen. Onu bağışla meni. Inni ýankyýaly birinji, ikinji tesvir bolýar-da, ýagny birinji hakykatdan bir söz ýazan agzamyzyň ady Aymurat Hudaýberdiýew diňe öňe mediatymy. Aslında bar şu Aymurat Hudaýberdiýew men gowtanýan. Öň mediatymda soralar berýärdi, gala geçdik soralar. Şobat şoň 90-95%-ni şulardan ýazýardy. İkinji bolup, Şoň üçin ayda diňe bir sapar bir adam ýazyp bolýan derejege getirdik-de ýörit şulardan üçin. Aymurat janyň sag bolsun. İkinji tesvirimiz Guwanç Ataýew. Nurana senem gowja alyp barýan diýip ýazypdyr. Elbetde Nurana şahyr gyýdymy, soňam oň gow alyp barýarmy, alyp barmaýarmy prosmotrlarym görkezýändir. Dogrymy? Habarsyz galma 25.000 prosmotr bir hepdede gaty gowy rezultat. Ennik tesvirimiz Arslan Karamandan "Благодарю за всё, berekellah" diýip ýazypdyr. Janyň sag bolsun Arslan. Ýene-de bir tesvirimiz Serdar Garlyewdan, bu uzun tesvir ekeni okaýjak. "Salamu aleykum, super gowy alyp barýaňyz. Şol Settar Kömekow köp wagtdan bäri çykmady. Şol aýdymçyň gepleşigini goýberäň. Sesi gowy, gowy diýä. Sag bolsun, işiňizde üstünlük, ýyldızlary köpeldiň diýä. Şo Settar Kömekowyň videosy bar idi. Bilen nesip bolsa ýakynda guruluşdy. O tüdo gepleşik çykjagyny 100% elleşdik. Iň ýakyn wagtda Settar Kömekow bilen gepleşigimiz çykar. Nesip bolsa, onu näme Settar Kömekowyň gepleşigine garaşýas. Ýene-de bir tesvirimiz Seyran Söyegowdan "Nurana sen Ayswarya meňzeýän, hawa diýenler ýürek diýär-de. Menem ýöne Nurana Ayswarya meňzeýän. Bilem o her kim öz şahsy pikir bolup biler. Ýöne men gözümde de elbetde Ayswarya meňzeýän. Bärde bu tesvirimizde Nurana üçin ýöreýte goşgy düzülipdir. Goşgyny düzen Hudaýberdi Seýitmuradow, men familiýadaşym ekeni. Ýüzleri owadan ady Nurana, mylaýym owazy hoş ýakýa jana. Biri baryň ýöreýte emri bolmasa, beýle kamat berilmeýe insana diýär. Gaty gowy goşgy, tööleme, berekellahsy bar. Indi dostlar, ýaňy gepleşiň soňunda täze bir sorak berildiýdik. Bu soragyň jogabyny kim birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazsa, şoňa da 100 manat baýragy bar. Onu näme? Şu gepleşigi ünsü görenler üçin şu sorak ak ýüzli maralym diýen aýdymy kim aýdyp geçdi? Ýagny aýdymçyň adyny kommentariýada ýazmaly. Kim birinji bolup dogry jogap ýazsa da
Mediatomyň adyndan 100 manat. Onuň bärde bar, ýene bir bet täzelikliň biri bar, aýtmadym da şonu. Aha. Näme tedin? Sökbet Jumayewiň bir klip çürpýärler. Sökbet Jumayewiň bir klibini vertolyotly düşürmeli ssenasy. Ha, vertolyotly düşürmeli ssenasy bar ekeni. Şol düşürilmeýändir. Näme üçin düşürilmedigini hem indiki gepleşikde hökman aýdyp geçeriz. И когда руку поднимаешь, gözüne getir вот işte ебальник закрываешь. Что, вот так? Не, вот эту руку вот так, когда вот так делаешь. Ha, вот так. Hususy pikirimi goşup geçişegim men. Husus değil mi? Şahs. Ha, şahs men ýadyma söz çykardym. Babayewa aýdymyň ady näme? Belki oğlunun değildir. Belki. Bolup biler. Gratatatata. Na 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 şo aýdym şo. Kimiň aýdym şo? Ol bir reyim var. Leyla Şadurdiýewa, ol bir reýimiwa. Inni Leyla Şadurdiýewa gülekdimkä ýa ol bir. Aýyn poştaderlikler diýip aýtmadym men. Ayak okmanda. Давай, daýyn lutşy. Şey diýen, Bayala Camingo, amigo, italyanski ýa ispanski dilden alınan bir söz muka diýen. Näme diýär? Bir afgan diňleçädir. Saat bir ýal barýa, aýdym bir ýal barýa. Komputer bar. Komputer kimden öwrdi? Eňesinden öwrenip durlar, eňesinden diýär. Studiya birda records представляет diýär düştaýynda. Öň bilen. Menim ağlayan diýär. Ağlamagyz, menim ağlayan. Şol legendarny aýdymlaryň. Ha, şol legendarny aýdymyna, onlaryň biri şeýit paýdajak. Inni maňa gülümlelem diýmeýär. Karaoke'da da kan aýdylýar. Tutardık mı? Zat tırk etdi.